Salam, men de. Men adım Gülşürün. 1990 ýylda doğulan. Men açıkladım. Ýa küçülükde özüm ayrılıştım. Mujum bilen. Kyn görmäň türkmençäni orşany garýan. Bu ýerde türkmençe aýdýan, bu ýerde orşa aýdýan. Ors mektebi toran. 2 ýylykda maňa diagnoz goýdular. 2 böwrüm durdy, işlemän. Şu wagt içinde işlän ok. 2 ýyl boldy, 2 ýyldyrym geçendir. Şoň üçin özüm bir gaýyşdym. Böwrek goýmak üçin ul jaýym satdym. Kiçik jaý kıldım. Şoň pulum 2 kere turtda boldum, şoň pulum da yetmedi. Operasiýa etdirjek bolamda hepatit çykardylar. C hepatiti çykardylar. Indi ýene de sinus şok bolýan. Şeýle bir kyn maňa aýtmak şolatlary. 2 çağamma, 2 oglumma, bir atamma. Olarym elinden geldigiçe maňa kömek edýärler. Sizden kömek sorayan ömrümde hiç kimden kömek dilemok. Din Allah'tan dileyen. Kemat Allah'ın elinde. Yine Allah Teala da insanları iyi veriyor, bendeleri iyi veriyor. Bir-birine kömek etmek için.